Bismillahirrahmanirrahim. Eziz musulman doganlar, öz bilşiňiz ýalak, şi bistu Behmen bir uly gün. Islamyň we kanuny şeriatyň emel bolýan günleri. Munda bistu Behmenne we ingylaby rehber ýetýänne Hezreti Ymam Humeýni rahmetullah aleýhdir. Ymam Humeýni bistu Behmen derekli dehe fejr derekli bir beýany aýdypdyr. Dehe fejr bir infijary nur, ýagny musulmanlary bir ak güne çykardy, ak ýagdaýa çykardy. Osam şu günde bir bu unwany bir şairi din, şairilleh Ymam Humeýni belli etdi. Kuranda-da we men ýuazzim şairallah fe inneha min takwal kulub. Şu günde biz öwünçäk agzybirligimizi birdirmeli. Ikilenji-de Milleti Iran agzy bir şie sünni ýok hemmeler agyzlary bir özüniň başdagyna ulil emrine şu wagt Ymam Hameneýi biziň başdagymyz şoň peýamlarynada uýýan Hezreti Ymam Humeýniň halefi salyhy şoňa uýýan kişi diýip jamyä dünýäge bildirmeden çürim hemde bir ýabaguller sehyunizm ýalak Iranda ittihat ýok falan ýok şia sünni fargy bar şolarda bir gowy dendan şiken jogap berer ýalak niçe başkuh şi deheýi fejre bisto behmene biz şirket etsek gaty ulakon täzim etme bolýa hezreti ymam humeýniň goýan ýoluny we bisto behmeniň azametini bir şair dindigini Şair wehdetdigini bildirmeden çürim pes. Eziz doganlar, biz şo gün erkek, zenana diýmeli däl, hemmesi girip şo bisto Behmeniň birde ahyran bolan töwteeler bar sehyunizmiň tarapyndan bir şahsyýetlaýy mumtazy keşweri Kasym Süleýmany ýalak serdar Kasym Süleýmany sipehbud şol ýalak kişileri bular terror etdiler we hemrahlaryny olara-da bir jogap bermek biz münjüre biziň edermen ýigitlerimizi aradan alanyňyz bilen-de ýene musulmanlar agzybir wehdetde bar diýip bisto Behmeni şeýtdirip biz ulaltsak hewwere mynasyp we şolara-da bir töwteýegerlere-de bir jogaby muhkem bolýar. Gaýrat edeýliň şo gün başkuh şu bisto Behmeniň merasimine şirket edeýliň. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.